Esenlikler ildeşler. İldeşler, bilýäňiz, ben bir ýyldyr araňyzda ýokdum. Beni siziň araňyzdan mejbury olarak uzaklaşdyrdylar. Ben fiziki olarak sizden uzaklaşsamam, ýöne aklymda, fikirimde, düşünjemde her zaman siziň ýanyňyzdaýdym. Ýadyňyza düşen bolsa, içerde wagtymam kysa-kysa sesler ugradýadym. Yani okuduğum kitaplardan, fikirimden siziňle düşünjelerimni paýlaşýadym. Bu geçen bir ýyl benim üçin e, uly bir zaman aşymy oldy. Gaty gyn geçdi zamanlarym. Ve uly bir ders aldym. Ve e, tecrübe kazandım. Köp, yani dünyanın her bir ýurtundan insanlar bilen tanyşdym. Medeniýetini öwrendim, insanlaryň ahlakyny öwrendim, ýaşaýyş durmuşlaryny öwrendim. Gaty uly tejribe gazandym. Ýöne çykdykdan sonra öwrenip ki, ben gaty yza galypdyryn. Yani bir ýylyň içinde dünýä değişen, tehnologiýa tehnologiýa değişen gaty yza galanymy öwrendim. Häzir bunu näme üçin aýdýan? Ine YouTube kanaly açylan X-Lab diýip. Bizim Türkmen HSM, yani Halkyň Sesi kanalyndan bir sany YouTube kanal açylan. Şöyle girip köp zatlary öwrendim. Yapay zeka. Yani Sapar Yklymowyň düşünjeleri, tejribeleri ile ýazylan, yani başyndan geçenleri ile ýazylan Ýöne ýapaý zeka ile seslendirilen gaty uly bir bu girişim. Şulary okadym, diňledim. Gaty yza galanymyzy öwrendik, öwrendim. Ýani bir ýylyň içinde ben şunuň ýaly yza galan bolsam, ýani Türkmenistany düşünýän. Türkmenistanyň halky 30 ýyldan köpräk boldy yzda. Bu zatlardan habary ýok. Şonuň üçin ildeşler, eger Türkmenistany, ýurtumyzy düşünýän bolsaňyz, nesillerimiziň gelejegini düşünýän bolsaňyz, şu kanala giriň. Obone bolmak hökman däl, sadece diňleseňizem ýeter. Şöyle girip taryhymyzy, geçmişimizi, häzirki zamanymyzy, gelejegimizi, gelejek neslimizi nämeler garaşýar, nämeler ýaşap geçdik, Şu zatlary öwrenmegiňizi isleýän ildeşler. Bu bir bildiriş wideosy ýaly bir wideo çekmek istedim. Sadece häzir häzirlikçe türk türk dilinde bu wideolar goýulýar. Ýöne geljekde türk dilini bilmeýän ildeşlerimiz üçin türkmençe, rusça, farkly dillerde goýjaz. Şuny aýdaýyn dedim ildeşler. Watanymyzy, topraklarymyzy, geljegimizi düşünýän bolsaňyz şu wideolara girip izläň. Köp gaty gyzykly, bilgilendiriji bir wideolar. Ýagny syýasat diýeňiz, syýasata goşulmak islemeýän diýeňiz, ýöne köp gezek bunu gaýtalap geçdim. Syýasat häzirki Türkmenistanda biziň häzirki ýaşaýyş durmuşymyzda syýasat gaty önemli. Ýagny siz nirä gaçsaňyzam, ýeriň aşagyna girseňizem, Ýedi gat ýorganyň aşagyna girseňizem syýasat sizi her ýerden tapar. Çünki häzirki Türkmenistanyň ýagdaýy bu durumy görkezýär. Şonuň üçin ildeşler şu kanala giriň. Şu aşagda linkini goýjas şu meniň hazir şu wideom aşagynda. Giriň, abone boluň. Abone bolmasaňyzda ýaňky aýdyşym ýaly sadece diňläň. Gaty gyzykly zatlar. Ýagny köp bilgiler bar. Sapar Yklymowyň aýdyşy ýaly, bu wideolary izlän wagtyňyz, ýagny bir instituty gutarmaga gerek ýok. Ýagny institutda bu zatlary aýdyp öwretmeýärler. Näçeli kitaplar okasaňam, kitaplarda-da bu zatlar ýok. Men köp kitaplar okadym. Kitapda-da bu ýazylan, aýdylan bilgiler hiç birem ýok. Şonuň üçin eger gyzyklanýan bolsaňyz giriň, okaň, diňläň, görüň nähili gyzykly zatlar bar. Bu sözleri men köp gezek gaýtalap geçdim, ýene gaýtalajak. Hiç kimden kömege garaşmaň ildeşler. Bize özümizden başga hiç kim kömek edip bilmeýär. Bu topraklaryň, bu watanyň eýesi biz, ýagny biziň nesillerimizdir. Soňam meniň en soňky çeken wideomda, ýagny çykyp gelen wagtym Benim gelenim hakynda bir wideo çekdik. Şurada bir ildeşimiz ýazan, Hany näme üçin çykmaýaňmy indi ekrana görünmejekmi diýip. Ýok ildeşler, çünki aýdyşym ýaly ýaňy başda aýdyp geçdim, bir ýyl gaty agyr günler geçirdim. Gaty gyn. günler yaşadım. Şonuň üçin biraz bir dinlenmeye ihtiyacım bardy. Dinlendim. Bundan soňra indi ben ekranda köp görersiňiz ýene işime dewam etjek. Men bu bu işiň yzyndan galjak däl. Çünki ben ideologiýama bagly. Ýagny watansöýer bir gyzym. Watanymy, topraklarymy söýýän. Onuň üçin ben hiç haçan bu işiň yzyndan galjak däl. Meni ekranda mundan soňra köprek köp görersiňiz. Arkada hem iş işler alyp barjak, kanallar ýöritjek, ýaňky aýdyşym ýaly. Başga dillerde-de, farkly dillerde çykjak, onlary alyp barjak. Meni ekrana çykmaýa gorkdy, yza galdy dep düşünmeňler. Oň ýaly zat ýok. Sadece bir azjyk diňlemäge ihtiýajym bardy. Sag boluň, ildeşler. Ýene bir ekranda görüşmekçe sag boluň.